وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. وبذ Habib النجار şehit bolandan soň şoň kowmuna asmandan leşker ýibermedik we nazil etjek de däldirmez. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. Ol kafirlaryny helak etjek zat hiç zat däldir meger bir nihayetde yaman bir sesdir. Bes wagty ki şolar şol sesi eşitenlerine nagah birden ölüp kaldılar. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. Ey ökünjü afsus bolsun bendelerin hallaryna. Keşolarga bir resulu bir peýgamber gelenne şonu hakir bilip şoň kefini kabul etmekden tekebburlyk etýärler. Oşolarynyň özüni de maskara etýärler. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. Aya Mekken müşrikleri we kafirleri bilmeýärlermi? Olardan ozal geçen milletlerden köplerçelerini helak edenimidi. Geç olar geçip helak bolup gidenler bularga gelip kömekçi boljak zatlar ýokdur. وَإِن كُلٌّ لَّمَّا جَمِيعٌ لَّدَيْنَا مُحْضَرُونَ. Ve halaýyklaryň hemmesi men ýanymda hazır ediljekdir. وَآيَةٌ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ. Ve Mekken ählileri üçin uly nişany we alamatdyr. Goryp tahyr bolan yer, kebid şonu rahmetli ýagyn bilen diriltdik we sebzi hurram etdik. We şondan dänelerini çykardyk, pes şondan gaza edinip ýerler. وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ. We yer ýüzünde baglary wujuda getirdik. Hurma baglardan we üdüm baglardan, we şol baglaryň arasyndan çeşmelerinden aktardyk. لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. Ta şoň miwelerinden insanlar ýetinlerdi. Bu o zatlar olaryň eli bilen bolan zatlar däldir. Belki Hudaýyň godraty bilen wujuda gelen zatlardyr. Aya şoňa şükretmeýärlermi? Subhanallazî halaqal azwâce kullaha mimma tunbitul ardu ve min enfusihim ve mimma la ya'lamun. Allah tebarek ve taala hemme nalayık zatlardan we ayb we naqsdan pakdir we munazzahdir. Ol Hudaý ki yerin gögürtýän otlarynyň anwa aqsamyny dürli-dürlisini halq edip wujuda getirdi. We siziň özüňizi de jüft edip yaratdy. Ayal erkek edip we siziň bilmedik we görmedik zatlaryňyzy da yaratdy. وَآيَةٌ لَّهُمُ اللَّيْلُ نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارَ فَإِذَا هُم مُّظْلِمُونَ. We şolarga uly nişany we alamatdyr giýje. Çön biz giýjeden günnüziň ýagtylygyny aýyrarmyz. Pes giýje garaňky bolup galar. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَّهَا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. Ve gün şolar üçin uly nişany we alamatdyr ki özüni mukarrar edilen jaýga çelli ýörer. Şonuň şeýle bolmagy hemme zata galib we musallat we alim bolan Hudaýyň takdiridir. وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ. Ve biz ay üçin menzeller taýin etdik. Ay her günde bir menzile barýar. Menzillerin ahyryna baranna hurmaň bir köne şahasýany bolup egerilip galýar. لَلشَّمْسُ يَنبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. Ve güne laýyk däldir aýga ýetmegi çakkanlygyna. Ve giýje de günnizden ötüp gitmez. Ve her gaýsy öz medarynda asanlyk bilen